Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Turkmenportalı Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň habarlarynyň şyfanyny. Türkmen halkynyň milli lideri Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolan sapary hyzmatdaşlygyň taryhyna täze sahyfany ýazdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary hemde vilayet häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. 27 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolan sapary hyzmatdaşlygyň taryhyna täze sahyfany ýazdy. Türkmen halkynyň milli lideri saparyň dowamyny birnäçe duşuklar we gepleşikler geçirdi. Hususan Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolan saparynyň çäklerini Niklaus kampaniýasynyň prezidenti John Rees Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işewirlik geňeşiniň ýerine ýetiriji direktory Eric Stewart belli siýasatçynas işewirler Oxford Group kampaniýasynyň dolanyrjylar geňeşiniň başlygy şeýlekem John Deere kampaniýasynyň baş direktory Gyda we Merkezi Aziýa ýurtlarynyň owa hojalyk uğru boýunça prezidenti Shabaleyka bilen duşdy. Duşuklarda Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyna ýoly goýulan köp taraplaryň oňyn hyzmatdaşlygyň ähmiýetini üns çekildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna saparynyň çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri Al-Arabiya teleýaýlymynyň esas alyp barjysy Rizwan Khan bilen söhbetdeş boldy. Jurnalist Türkmen halkynyň milli liderini Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň häzirki möhüm ugurlary we geljekki maksatlary dogrusyna özüni gyzyklandyrýan sowallar bilen ýüzlendi. Türkmen halkynyň milli lideri Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen däp bolan dostlukly, netijeli hem özara bähwitli gatnaşyklaryň ýygy derli ösdürilýändigini aýratyn bellidi. Bu gatnaşyklaryň syýasy, ykdysady, medeniýet, bilim, alym, sport hem esas ugurlaryň ählisini de öz içine alýanlygyny nykdy. Türkmen halkynyň milli lideri Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna saparyny tamamlap, ol ýerden Germaniýa Federatiw Respublikasyna bardy we degişli ýolbaşçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahaty Türkmenistanyň prezidentiniň 10 fevralda geçiren ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisine 2026-njy ýylyň garaşdy. Baky bir tarap Türkmenistan bedew batly akmaradyň mekany ýyly diýilip aglan edilmegi münasibetli. Şeýlekem behişli bedewleriň dünýädäki şan şöhratyny hassa belende götürmek maksady bilen gol çeken karary esasyna geçirildi. İş maslahatyna 2026-njy ýylda ýurtda we daşary ýurtlarda geçiriljek çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. 23 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Taňryguly Atahalyň hemde vilayet häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hemde vilayetlerine alınıp barlayan işler bilen bağlanışlı meseleleri garaldy. Vilayetlerin häkimleri dowam edýän möhümlüğün owa hojalyk işleri hemde şu ýyl açylyp ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we önümçilik maksatly deshalardaky guruluşyk işleriň barşy barada hasabatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, häzirki wagtda dowam edýän işler bilen baglykda vilayetlerin häkimlerine degişli tapşyryklar berdi. 23 fevralda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Zimbabwe Respublikasynyň Daşary işler we halkara sowda boýunça hemişelik sekretary Albert Ranganay Chimbindiniň arasyna duşuk. Şeýlekem iki ýurdun daşary siýasat idaralarynyň arasyna siýasy geňeşmeler geçirildi. Gepleşikleriň dowamyny taraplar Türkmen Zimbabwe gatnaşyklarynyň ýygy derli ösüşini bellediler hemde siýasy diplomatik dialogy mundan beýlekde puwtalandyrmagy gyzyklanma bildirdiler. İki ýurdun daşary siýasat idaralarynyň arasyna geçirilýän geňeşmelerin iki taraplaryň hyzmatdaşlygy, utgaşdyrmagyň netijeli mehanizmi hökmüne ähmiýeti aýratyn nykdaldy. 25 fevralda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň ýanynaky hemişelik wekili Hajiýewiň parlamentara beleleşiginiň baş sekretary Martin Chungong bilen duşugy geçirildi. Duşugyň dowamyny Türkmen tarapy Türkmenistanyň parlamentiniň Wenan ýolbaşçylarynyň 16-njy sammitini kabul edici tarap hökmüne çykyş etmäge taýýardygyny tasdiklady we Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň beleleşigi ýolbaşçylygyna iýberen hatlaryny resmi ýagdaýda gowşurdy. Parlamentara beleleşigi
Birleşiginiň baş sekretary bu başlangıcı minnetdarlyk bilen kabul etdi we Türkmenistanyň geljekki samity geçirmek baradaky niýetini dol gollaýanlygyny bildirdi. Taraplar tewitde parlamentary dialog ösdürmekde Merkezi Aziýa döwletleriniň artýan ornuny aýratyn ünslerdiler. 27 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşyna degişli bir näçe meseleler seredildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa döwletiň hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gözegçilik edýän düzümlerini alınıp barlayan işler barada hasawat berdiler we olar boýunça taýýarlanan käbir taslamалary döwlet başçysynyň garamagyna hödürlediler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, ýurduň durly toplumlaryna alınıp barlayan işler, buğdaklar mundan meýlekde ösdürmek ugrundaky wezipeler, şeýle hem halkara denarlar günni ýokary derejede bellemek bilen baglykda degişli ýolbaşçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Dünýä habarlary 2026-njy ýylyň ýanwaryna ýerde 10 magnit tupany boldy. Bu 2016-njy ýyldan bäri hakyky rekorddur. Üstümizdäki ýylyň 1-nji aýynyň dowamynda şeýle hem 2 sany G4 derejeli we G3 derejeli bir magnit tupany bolup geçdi. Birahat geomagnit ýagdaýyň hasaby alynan günleriniň jemi sany 19-a deň. Öň 6 magnit tupanly rekord 2022-nji ýylyň ýanwaryna hasaby alyndy. 2017-nji ýylda bolsa magnit täsirli öň köp günleriň sany 14-e deň bolupdyr. 2025-nji ýylyň magnit tupanlaryň sany boýunça 10 ýyllyk rekordy täzeledi. Geçen ýylda bolsa şeýle günleriň umum sany soňky 20 ýylyň dowamyna rekord görkezji boldy. Xitayň smartfon öňürjisi Meizu 2026-njy ýylyň mart aýyny Ykjam enjamlaryň çykarylyşyny bet etmegi meýilleşdirýär. Berilýän maglumatlara görä Meizu'nun esas kampaniýasy AppStore konserni jeli toplanan ziyanlar sebäpli smartfon pudogyna maýa goýumlaryny besetmek kararyna gelipdir. Şol bir wagtyň özünde AppStore maglumat ulgamlaryny işläp taýýarlayan Meizu Avto bölümi adat tertipde işini dowam etdirer. Meizu brendi bolsa jeli brendiniň eýetçiligine galýa. Kampaniýadaky çök günlük ýagdaýyň alamatlary 2025-nji ýylyň maý aýyna ýüze çykyp başlapdy. Şol wagt bir näçe ýokary derejeli ýolbaşçylar işten gidipdi. Şeýle hem üpçün edijilere töleglerde kıyınçılıkları ýüze çykypdy. Ýagdaý bazardaky düzüm bölekleriň ýetmezçiligi hem çylşyrymlaşdyrdy. Parijde meşhur Louvre muzeýiniň direktory Laurence de Car eýleýän wezipesini terk etdi. Car şenbe güni işten gitmek barada arzasyny ýurdun prezidenti Emmanuel Macrona gowşurdy. Macron arzany jogapkärçilik duýgusyna hormat goýmak hökmüni kabul edip kanagatlandyrdy. Geçen ýylyň güýdünde Louvre'da dünýä ýaň talançylyk boldy. Jenaýatçylar muzeýden bir giden gymmatlyklary ogurladylar. Emma kynçylyklar muň bilen tamamlanmady. Şu aýyň başynda polisiýa umum bahasy 10 million euro deň bolan giriş petekleri bilen bagly kezzapçylyk boýunça derňeglere girişdi. 9 adam saklandy. Sport habarlary 2026-njy ýylyň 24-nji 25-nji fevralyna play-off tapgyrynyň jogap duşuklarynyň soň UEFA Çempionlar Ligasynyň 8-1 finalyna gatnaşan klublaryň dol topor düzüldi. Liganyň tapgyryna ilkinji 8-lige girip, awtomatik ýagdaýda 8-1 finala çykan toporlar Arsenal, Bavaria, Liverpool, Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sporting we Manchester City klublary. Duşuklaryň netijesinde 8-1 finala çykan toporlar Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Bodo Glimt, Newcastle, PSG, Galatasaray, Real Madrid, Atalanta klublary 8-1 finalyň oýunlary 10-njy, 11-nji we 17-18-nji martda geçiriler. Ýarşyň finaly 2026-njy ýylyň 30-njy maýyna Budapest şäherindäki Puskak Arena stadionunda geçiriler. Portugaliýaly futbolçy Cristiano Ronaldo Ispaniýanyň Almeria futbol klubynyň paýdarlarynyň biri boldy. Ol toporyň paýnamalarynyň 4-den birini satyn aldy. Brunswick Group Consulting kampaniýasynyň berýän maglumatlaryna görä futbolçynyň beklitlerini wekilçilik edýän bu şertnama CR7 Sports Investment adly golçul kampaniýa arkaly amala aşyrly. Saudy Arabistanyna bolan maýa goýjy Muhammed Al-Hureyji öňküsi ýaly klubyň esas paýdar hökmüne galýa. Häzirki wagtda Almeria Ispaniýanyň 2-nji derejeli futbol ligasy we ýarış tertibiniň 3-nji ornuna ýerleşýär. Klub soňky gezek La Ligada 2023-2024 mewsiminde oýnady. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Turkmenportal web saytymyzda dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Turkmenportal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.